Garaşan bağıtlı yarım Süygülü yara kayboli Garaşan bağıtlı yarım Gelsene çıkalı sehra Yığıl içimin gülleri Gelsene çıkalı sehra Yığıl içimin gülleri Oy gülüm değilsin bil bile Garaşan bağıtlı yarım Oy gülüm değilsin bil bile Garaşan bağıtlı yarım Gelsene gülüm gül boli Gecelerine ay boli Gelsene kızıl gül boli Gecelerine ay boli Süygülü yarına tay boli Garaşan bağıtlı yarım Süygülü yarına kaybolip Garaşan bağıtlı yarım Kaygım yok eğer sen olsan Aygı yok söylüp söylesen Kaygım yok eğer sen olsan Aygı yok söylüp söylesen Yüreğime koysan Garaşan bağıtlı yarım Yüreğime koysan Garaşan bağıtlı yarım Gelsene gülüm gül boli Gecelerine ay boli Gelsene kızıl gül boli Gecelerine ay boli Süygülü yarına kayboli Garaşan bağıtlı yarım Süygülü yarına kayboli Garaşan bağıtlı yarım Garaşan bağıtlı yarım Garaşan bağıtlı yarım Yigit başım düştü aşkın yoluna Bu ne afat, bu ne hov Külfet bilmedim Görünme görünme dünya esreti Yarı küysek gezsem o Yayınap gülmedim Yayınap gülmedim Levim hava men bu kadar iş bu kadar Yüreğime nur saçan kıyır Royum urvan Sana savcı levim hava men bu kadar iş bu
kalalim. Yüreğimde duran sevgi mukamin, kapınıda devil hava bulup görür. Yıldızlar göz kıpıp melek doğulma, bu intizar didem o aydın görür, gülün görür. Yağtı cahana aydın bilir giderin, yağtı cahanın yöne humayımın ağlı gülünün öpebilmen ötüm o şonda ne derim, şonda ne derim. Yöne humayımın öpebilmen ötsem o şonda ne derim, şonda ne derim. Oh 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 oh, şonda ne derim. Saatlıklı pırsatda bizim bätleşigimiziň ýeňijilerini ýene bir ýola yglan edýär. Bätleşigimiziň 3-nji oruna münasip bolan aýdymçylarymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi Didar Şeýhberdiýew hemde Döwlet Mehmet Azadady Nahy Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň talibi Jahan Aman Muhammedowa. Bätleşigimiziň 2-nji oruna münasip bolan aýdymçymyz Marw vilayatynyň ýolatan etrawynyň ýaşaýjysy Agymrat Hemdemow hemde bätleşigimiziň birinci orunu, ilkinci orunu münasip bolan ýeňiji aýdymçymyz Türkmen Döwlet Ulaw we Aragatnaşyk Institutynyň talibi Ýagmyr Alekberow. Nede şeýlelik bilen onuň ihlasy, onuň erjelligi, onuň hewesi, onuň zekini aýratynam iýleşlemizden gelen SMS tetleri Ýagmyryň ýeňiji bolmagyna ýardam etdi. Şeýle de bolsa bätleşigimizde ähli gatnaşan aýdymçylarymyza biz köp sag bolsun aýdýas. Yine şu saatlıklı pırsatda hem mehriban iyileşler Mukamlara Zeyran adlı aydym sazly bätleşigimiziň 4-nji mewsüminiň tamamlanýanyny size ma'lum edýäs. Gepleşigimiziň täze sanlaryny, täze mewsümini, täze aýdymçylar bilen duşýançak, hoşda bolun, ýaşlyk ýaýlymynda toýly günlerde didarlaşalyň.